Hemmelere salam. Bugün biz sizi İngiliz dilinin past simple tense zamanı bilen, yani ma'lum bolan öten zaman formasy bilen tanıştyrmakçy. Bu zaman haýsy ýagdaýlarda ulanylýar? Past simple tense zamany bolup geçen hem de wagty ma'lum bolan we şu wagt dowam etmeýän wakalar üçin ulanylýan öten zaman formasy. Şeýle hem past simple tense geçmişde bolup geçen bir näçe wakany aýdyp berenmede ýa-da bir hekaýany aýdyp berenmede ulanylýar. Past simple tense zamanyň guruluşy. Past simple tense zamany işligiň düýp formasyna id goşulmasynyň gelmegi bilen gurulýar. Mysal üçin I play. İşligiň soňuna id goşulmasy goşulýar. I played. Men oynadym formasyny alýar. You watch. You watched. Sen seyretdiň. He smiles. Smiles işliginiň soňundaky s harf aýrylýar. İşlik düýp formasyna getirilýär. Soňuna da id goşulmasy goşulýar. Netijede he smiled. Ol gülümsedi. She watches. She watched. Ol seyretdi. It plays. It played. We start. We started. Biz başladık. They dance. They danced. Olar dans etdiler. Şeýle hem İngiliz dilinde işlikler iki görnüşe, iki topara bölünýär. Regular verbs, doğru işlikler, şeýle hem irregular verbs, nädogry işlikler. Regular verbs toparynda öten zaman formasy işligiň soňuna id goşulmagy bilen gurulýar. Mysal üçin play, played, watch, watched, smile, smiled, live, lived, start, started, dance, danced. Nädogry işliklerden irregular verbs öten zaman formasy düýbinden başga söz bolup bilýär. Mysal üçin know işligi bilmek. Know öten zaman formasy knew. See, saw. Do, did. Understand, understood. Hear, heard. Learn, learned. Sell, sold. Tell, told. Speak, spoke. Verb bir topary, verb iki topary. Irregular verbs topar bilen, ýani nädogry işlikleriň toparyna barlyk formasy sözlemleriň nädip gurulýar. Mysal üçin I do, men edýärin. I did, men etdim. You hear. You heard. He does. He did. Ol etdi. She understands. She understood. Ol düşündi. It learns. It learned. Ol öğrendi. We tell. We told. Biz aýtdyk. They speak. They spoke. Olar gürleşdiler. Ýokluk formasy nädip gurulýar? I played sözlemi I çalışmasından soň hem de işlik bilen I çalışmagyň arasynda did not kömekçi işligi goşulýar. Netijede I played, men oynadym. I did not play, men oynamadım. Ya da I didn't play, men oynamadım.
Bul ikisinin arasında tapawut ýok. Didn't, did not sözüniň gysgalylan görnüşi. Görşüňiz ýaly, ýokluk formasynda biz işligiň düz formasyny ulanýarys. You watched, you did not watch. He smiled, he did not, ýa-da he didn't smile. We started, we did not, or we didn't start. They danced, they did not dance. I did not do. You heard, you did not hear. She understood, she did not understand. It learned, it did not learn. They spoke, they did not speak. Soru sözlemleri näde burulýar? I played sözlemi. I işligiň birinji formasy, düz formasy ulanýar. I play. Sözlemiň öňüne did kömekçi işligi gelýär. Öten zaman bolan üçin did. Did I play? Men oynadymmy? You watched. You watch. Did you watch? Sen seyretdiňmi? He smiled. He smiled. İşligiň düz formasy smile. Did he smile? Ol ýylgyrdymy? We started. We start. Did we start? They danced. Did they dance? I did. Did I do? You heard. Did you hear? She understood. Did she understand? It learned. Did it learn? They spoke. Did they speak? Soru sözlemleri hem jogaby. Did you watch? Yes, I did. Hawa, men seyretdim. No, I did not. Yok, seyretmedim. Ya da no, I didn't. Did she hear? Ol eşittimi? Yes, she did. Hawa. No, she did not. Yok. Ya da no, she didn't. Did they speak? Olar gürleşdilermi? Yes, they did. Hawa. No, they did not. Yok. Ya da no, they didn't. Şunun bilen biz tapamyzy geçirip gutarýar. Biz bugün past simple tense zamanynyň ütüş formalaryny tanışdyk. Ortaça 20 tane söz öğrendik. 20 töwerek sözlem urduk. Hoşda bolun, size üstünlük arzu edýär. Sağ olun.